Allajan alana ýapana bereket bersin. Biziň çöregimizi iýen janly şypa tapar, janly şypa tapan özüne iş tapar. Özüne iş tapana pul tapar, pul tapanam gelip bizden çörek alar. Sen baý bol, garyp bol, esasy zat adam bol. Men akyl satjak bolamak, men çörek satjak bolýan. Agalar döwem däl, pytranam däl. Elekden geçen bahalar. Bir çörek alsaň 5 manat, iki çörek alsaň 10 manat. Üç çörek alsaň 15 manat. Matematikadan başyň çykýan bolsa hasaplaber. Esasy zat baha däl, esasy zat tagam. Muňa seret-ow. Biz 5 sany çörek satýançak, eýýäm 100 sanyny satdy ol. Salam daýy. Şu taýda täze açylan tamdyr bardy welin şo sizmi? Sökmäne geldiň gerek. Dogry etýäňiz. Wah, sadagasy boldugym. Sakgyç ýaly 50 gezek çeýnemeli. Suşi ýalam bişmedik. Hiç hili tagam ýokdur onda. Tagam mende bardyr. Şoň üçin diňe menden al, bormy? Ýok, men siziň çöregiňize sözüm ýok. Ýöne bir hepde mundan öň täze açylan tamdyrdan çörek iýdim welin tagam agzymdan gidenok-da. Şo nirdekä? Ana ol okoşka. Hä, ol okoşkamy? Sag boluň. Wah, ýaş bolýaň-da. Ýogsam-a tagamyň kimiň-kimdigini bilerdiň. Salam. Salam. Siz täze açylanmy? Ýok, ýok, men açylanyma 35 ýyl boldy. Ýöne siz täze açylana meňzeýäňiz. Täze açylan güle. Geçen hepde sizden çörek aldym. Şo gün agşam maňa guda geldiler. Gördüňmi? Nätdi şu jagaş ýeri? Ine nesip bolsa, ýene-de alyp-alyp iýip gezseň, toýuňdan soň dokuz aý, dokuz günden jany sagja çagajygyň bolar. Ýöne gelmän kesseň, kagyz geçdigiňde ondan toýuň aty men bolar diýen. Siz ýalňyş düşündiňiz. O gudalar öňem gelmelidi. Ýöne şo gün saçakda siziň çöregiňizi iýip, öwdüler. Jemjan şu saňa gudaçylyga bararlar, şolaram çöregi menden alyp gitdiler. Sen logika seret. Reklamana sawsim kellä geýdiňiz-ow. Alo. Aç beren mamy. Kabul bolsun. Sen maňa nomeriňi ber. Menmi? Ýok ýok sen puluňy ber. Sen durmuşa çykýaň. Sen nomeriňi ber agam. Bolýa bolýa. Bol. Zaçyňa maňa adam artykmaç zady gerekkä. Ä jigim, meni diňle, meni diňle sen. Men görip däl, düşünýäňmi, görip däl hiç hili. Saňa göripçiligim ýok. Ýöne sen geldiň-ä, meň çöreklerim ýatdy, söwdam ýatdy, düşünýäňmi? Seň çöregiň näme jadysy bar-eý? Näme jadysy bar, aýt maňa. Düşündir. Unlar gelende do. Getirdiňmi? Hawa getirdim, al salybereýin. Bol, getiriber agam. Eder näçe bolsa aljak. Näme? Çöregiň jadysy unda. Men asyl öz ugrum kir maşyn bejerýän. Ýöne şu una sataşyp, Öýdäki ýok gün bir gün çörek etdim. Ýöne hamyr edip oklaberseň boldy. Şun ýaly çörek çykýar. Ýör görkezeýin men saňa. Iň ökde konditerlere bilen geçip biljek men şu un bilen. Çörek ýuwursaňyz Agroekspertiň ununy melhem taparsyňyz janyňa. Noş bolsun.